Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne ýurdumyzyň gurulşyk önümçiligi sazyşykly ösüş ýoluna düşdi. Şeýlelikde milli liderimiziň taýylaty bilen ýurdumyzda halkara ülümlerine dogry laýyk gelýän önümçilik kuwatlyklarynyň gurulşygy barha ilerleýär. Milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagyna gurulşyk önümçiligi kärhanalarynyň möhüm orny eýleýändigini bellemeli. Türkmenistan beýtaraplyk mekan şaharatyna geçýän ýylda ýurdumyzyň gurulşyk önümçilik kärhanalary hasam ýokary netijelere eýe bolýar. Ahry vilayatynyň şäherine ýerleşýän Türkmen aýyn önümler kärhanasynyň zähmet söýür işgärleri öňde boljak şanly seneleri munasyp garşylama ugrunda önürjülükli zähmet çekýärler. Türkmen aýny önümler kärhanasy ýurdumyzyň gurulşyk ulgamyna geňden ulanýan aýny önümleriniň ödürli görüşlerini ugrady. Häzirki döwürde bu ýerde işleri giýje unuýdyň usuly anyp barlýar. Kärhanada önürjülükli işlemek hem ýokary derejeli deň jalmak üçin ähli zerur şertler üpçünedildi. Hormatly prezident bilen milli ykdysadyýetimizi hem taraplaryny ösdürmek hem ýurdumyzy senagatlaşdyrmak boýunça öňde goýan wezipelerini üstünlikli durmuşa geçirmegine bu kärhana möhüm orun değişdi bolup durýar. Bu ýerde önürleýän aýnalar ýokary hili bolmagy, olara bolan sargıtlyň ýygydarly artmaly şertlendirýär. Ýurdumyzda almatenika ötüşlerini gazanlayan döwrüne Türkmen topragyna bar bolan çygmalary gaýtadan işlemek hem olaň esasynda milli önümçilik biniýatlaryny döretmek milli ýerdimiň alyp barýan döwlet syýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine urly. Önümçilikde täzeçil tehnologiýalaryň sanly ulgamyň özleşdirilmegi netijesinde önürleýän önümleň ýokary hil derejesi üpçünedilýär. Bu bolsa senagat ulgamynyň önümleriniň içerki hem daşarky bazarlarda uly isleg berilýän harytlary öwrülmeginiň baş şertini emele getirýär. Kuwatly aýny önümçiliginiň ýoly goýulmagy bu önümçilik tesgatynyň uly geljegining bardygyny alamatlanýar. Bu ýerde peýda bolýan ýokary hili hem ekologiýa talaplaryna dogry gabat gelýän önümlere bolan esegler ýygydarly ýokalanýar. Muň özi milli liderimiziň başlangyjy esasyna döredilýän önümçilik kuwatlyklarynyň ägurt uly geljegining bardygyny has aýdynlygy bilen äşgär edýär. Türkmen aýny önümler kärhanasy 4 bölümden ibaret bolup, olara çygmaly baýlaşdyrmak, hemem taýýarlamak, düzü aýny önümçiligi, çüýşe önümçiligi, hemem aýnany senagat aýdan gaýtadan işleýän bölümlerdir. Kärhanada önürleýän ýokary hili aýny önümleri ýürütme şertnamalar esasynda ýurdumyzyň dürli künjekleri hem daşary ýurtlary ýygydarly urdulýar. Kärhananyň önümçilik binalarynyň hemmesiniň alymyny ýokary gazananlary bilen üpçünedilendigini, pudogy täzeçil tehnologiýalaryň hem sanly ulgamyny ornaşdyrylyny belänigde, oňy önümçilik kuwatlyklarynyň ýygydarly ýokalanyanyny äşgär edýär. Bu ýerde ýurdumyzda ýygydarly parlaýan dürli maksatly gurulşyklary üçin ýetinen aýny önümleri önürlüp, olary bökdönşe urdurýar. Kärhananyň dünýäniň iň kämil enjamlary bilen çünedilmegi önümçilik möçürlerini artdyrmak bilen bir hatarda önümlüň hiliniň ýokary halkara ülümlerine laýyk gelmegini üçinedýär. Şeýlede kärhananyň eksport mümkinçilikleriniň ýokalanmagy bu ýerde önürleýän önümleri daşary ýurtly sarp edilen uly isleg bildirmegi milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagyna aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Häzirki döwürde milli liderimiziň taşyran raýatykda daşary ýurtlardan getirilýän önümleň orun tutýan önümçilik kuwatlyklarynyň artdyrylmagyna zerur ähmiýet berilýär. Türkmen aýny önümler kärhanasynyň önümleri daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orun tutmakda möhüm orny eýleýär. Şeýlelikde bu ýerde önümçilik mukdaryny ýokalandyrmak, önümiň hilini ýygydarly gowrundyrmak hem kärhananyň önümçilik mümkinçiligini artdyrmak meselelerini zerur üns berilýär. Toplumda ady önümlerini gaplamak üçin ýetlenen çüýşe önümçiligi ýokary depkinlerde alınıp barlýar. Önümleň owadan gelişikli gaplanmagy häzirki döwrüň bazar gatnaşyklarynyň möhüm şerti bolup durýar. Şununla baglykda bu ýerde ýokary hili hem ýokary ekologiýa talaplaryna dogry laýyk gelýän çüýşe önümçiligi ýoly goýuldy. Kärhananyň önümçilik bölümlerini ýokary hili çüýşeleň günne 50 tonna goly önürlýär. Döwrwap usullary energiýa taşyýtlaýjy tehnologiýalar bilen çözülen kärhananyň önümçilik kuwatlyklary ýygydarly ýokalanýar. Aýratynam soňky ýyllarda çüýşe gaplaryna ýurdumyzyň telekeçleriniň gelip owşaýan sargytlaryň artmagy milli hususiýetçiligiň azyk üçinçiligine hem önümleri gaýtadan işlemekde belen sepketleri eýleýänini alamatlandyrýar. Häzirki zamanyň ösen tehnologiýalar bilen çözülen enjamlara ustatlyk bilen erkedýän işgärleri bir wagtda çüýşe önümleriniň dürli görnüşlerini önürýärler. Muň özi kärhana gelip owşaýan sargytlaryň ýygydarly hem bökdönşe üçin edilmegine aýratyn ähmiýetlidir.
Häzirki döwürde ady günümlerini çüýşe gaplarına gaplamak, ulary bazar gatnaşyklarynyň talaplaryna laýyk getirmek meseleleri möhüm talap bolup durýar. Milli hususiyetçiligiň çüýşe gaplaryna bolan islegleriniň artmagy ýurdumyzda telekeçiligiň ady günümleriniň bolçulugyny öňçülemegine munasip goşunt goşýanlyklaryny äşkär edýär. Kärhananyň çüýşe önümçilik bölümine dähmet çeken işgärler gelip goşýany sargatlary bökdünşi ýerine ýetirmek uğruna önürjülükli dähmet çekerler. Olar üçin amatly iş şertleriniň düredilmegi, işgärleriň önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmagy, çüýşe önümleriniň dürli görnüşlerini önürmäge bolan dörejülükli çemeleşmelerine giň ýol açýar. Şeýlelikde bu ýerde önürleýän gelişikli çüýşe gaplara gaplanýan ýokary hili hemem ekologiýa taýdan arasy gaýtadan işlenýän önümleri içerki hemem daşarky bazarlarda eýleýän orunlaryny barha putulanýarlar. Muňa şeýle bolmagyny kärhananyň çüýşe önümçilik bölüminiň işgärleriniň munasip paýynyň bardygyny bellemeli. Önürjülükli dähmet çeken adamlar hakdaky aradany döwlet siýasatynyň möhüm uğurlarynyň birini uran hormatly prezident bolan ýurdumyzda önüm bolçulugyny öňçülemegine munasip goşunt goşýan işgärleriň dähmetiniň höwüslendirmegine aýratyn ähmiýet berýär. Bu bolsa dürli önümçilik kuwatlyklaryna bolşýary aýny önümçiligine dähmet çeken işgärleri berent ýeňişleri hemem täze dähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Toplumyň işgärleri şu günlere şanly bir taraplamadan 20 ýaşlyk bayramçylygyny munasip garşylamak höwüsi bilen has hem önürjülükli dähmet çekýärler. Berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe hormatly prezidentimiz halkymyzyň gadymdan gelýän milli senede bolan halyçylygy ösdürmäge aýratyn ünsürýär. Bu urda gahrman arkadamyzyň howunarlygyna Balkan vilayatyna bitirilen işleri juda beýmeşurdur. Milli liderimiziň özleri barada halkymyz hakynda edýän ýerginsiz aradalarna, taýsyl tagalaryna munasip zähmet üstünlikleri bilen jogap berýän Serdar Çeper halyçylyk kärhanasynyň ustad halyçy ýylynyň ýylyň ýylyna gadanýan ýokary netijeleri aýratyn bellenmäge munasipdir. Mehremi ene mamalamyzyň nurany gelňeýlemizden şäksiz ahlas sekini beýmeşhur buýtunjylygyny taýsy sunuw derejesine götürilen türkmen hallaryna, haly önümlerine hemem oň ajaýyplygyna bütün dünýä haýran. Türkmen haly döwlet birleşiginiň Serdar Çeper halyçylyk kärhanasynda ajaýyp haly hemem haly önümlerini duqumokda netijeli işler durmuşa geçirilýär. Ýerigine aýtsak, baýry kärhanalar hatarına tanalýan bu kärhanada insany eli bilen döredilýän gözellikliň iň kämil hukmyny bütün dünýä iqrarnamasyny ýa-da türkmen halysynyň şan şöhratyny berende götürmekde. Berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne ýokary zähmet görkezlerini eýe bolýar. Öz işine ustad halyçy gelňeýlen bu ýerde dokuyan nipit haly hemem haly önümleriniň ähli diýen ýaly içerki hemem daşarky bazarlarda uly isleg bilen satyn alynýar. Halyçylar şuýlan geçen hatabat döwründe ýokary zähmet üstünliklerini eýe bolmagyň hötdesiniň gelýär. Has dogry şu döwrüň içinde bu ýerde haly önümleriniň dürli ölçeklerdäki 2977 24 metrlik dokuly. Muňa da mailnamanyň 156,17 götürüm berjay edilen görkezýär. Gurrungy dilýän döwürde taýýar önümden pul hasabyna meşhur bolsa 3.471.612 manatlyga barabar boldy. Muňa da mailnamanyň artygy bilen amal edilen görkezýär. Häzirki wagtda halyçy gelňeýler gadymdan galan nusgalary dikeltmeklige, hallary döwrubap öwüşün berip täze nagşlary göýleri döretmekde, hemem äpet hallary duqumokda öz ustadlyklaryny gaýyrman zähmet çekýärler. Türkmen haly döwlet birleşiginiň Serdar Çeper halyçylyk kärhanasynda bagtyar halyçy denanlary ýokary ruhyny zähmet çekip, özleriniň öňde goýulan mailnamalaryny awray bilen hötde gelýärler. Olar hormatly prezident bilen aradaryny her adymda duýup ýaşaýarlar hemem tutan ýerde zähmet çekýärler. Gahrman arkadamyzyň paýhatyndan göz başarany berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe batly adamlar bilen öňe barýan halyçylar şu günlerem iş tepkinlerini hasam ýokarynyp, gaýratly hemem ahlasy işýärler. Bu bolsa ýetip gelýän baky taraplamydan şanly 20 ýaşlygyny uly bayramçylyk sowgady bolar. Hormatly prezident bilen berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň owa hojalygyny düýpli ýokary götürmek uruna aradaryny çäginde daýhanlamyda ähli wagtlarda berýän kömek durgullyklarynyň geňden peýdalanýan Mary vilayatynyň gallaçlary geljek gelen hasyl üçin 170.000 hektar meýdana bugdaýyň vilayatyň toprak hem howa şertlerini ýokary hasyl berýän kesellere durnukly bir näçe görnüşlerini ekip, şondan bugdaýyň bol hasylyny üstürip ýetişdirmegi maksat edilýär. Häzirki günlerde vilayatyň gallaçlary maýsalap meýdanlara bedeg berip oturan aýkynlary agresenikaның talaplaryna doğru laýyk ide edýärler.
Gahrymanlar hyzamyzyň ekrançylykda tohumçylyk işini gowlandyrmak, alman gadananlaryny öňümçiligi pul toğrunuşmak barada tawşyryklardyr görkezmeler esasynda güýzi galle kişinde daýhanlaryň arasy ýokary hili buğdoý tohumlary, kämil tehnologiýaly ekiş tehnikalary, ekici gurallar bilen öz wagtyny ýeterlik möçürde üçin edilmegi işiň iň oňat agresinik möhürlerde geçirilmegine mümkinçilik berdi. Häzir galle ekilen ýerlerde meýdanlara bedeg berip oturan ag ekinler gallaçy daýhanlaryň buğdoý ekişinden öňki hemem ekiş döwründäki ähli işleri ýokary hil derejesine geçirmekleriniň meýweleridir. Welaýatyň ekrançylary gadymy daýhançylyk tejribesini alman gadanlary bilen putu urnaşdyrma arkaly inni toprakdan bol hasyl almagyň baý tejribesini topladylar. Olary buğdoý ekilen meýdanlardan bitkinlik hem bereketli buğdoý hasylyny önürme ugruna tutan ýerli, gaýratly zähmet çekýärler. Häzir günlerde welaýatyň ähli etraplarynyň ekin meýdanlaryna maýtalap oturan ag ekinler hakyky daýhan ahlaty bilen gurşalyp alynýar. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna joşgunly zähmet çekýän ekrançylar häzir günlerde buğdoýly meýdanlarda haşar otlara garşy görüşmek, mineral dökümler bilen imitlendirmek işlerini giň gärmde alyp barýarlar. Bu möhüm agresinik çäreler geçirmekde Margulaýat Owa Hojalyk Önümçilik Birleşiginiň etraplardaky tehniki hyzmat ediş karhanalarynyň kuwatly hem ýokary öňürjilikli tehnikaları, gurallary giňden ulanýar. Akinlere ide etmek işleri welaýatyň sakarçagy tagtabalar, bayramary taraplarynyň daýhan birleşikleriniň, daýhan hojalyklarynyň ekrançylyk meýdanlaryna has hem talaba laýyk guralypdyr. Welaýatyň akinli meýdanlaryna häzir günlerde geçirilýän iş çäreleri güýdük akinlerine göňe jaýgaşmagyny, şeýle geljek ýylda 2 hektardan buğdoýyň bol hem bitkinlik hasylynyň öňürilmegine mümkinçilik berer. Yerden durnukly ýokary hasyl almagy döretip berýän giň mümkinçilikler üçin welaýatyň gallaçy daýhanlary hormatly prezident bilen alkyş sözlerini aýdýarlar. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe hormatly prezident bilen taýsyl tagalalar netijesinde häzirki wagtda ýurdumyzda daşary döwletlerden getirilýän harytlaryň orun tutýan önümçilikleri giňden ýola goýulýar. İçerki önümler harytlaryň halkyň ady önümleri bilen isegini doly kanagatlandyryp bilmek üçin ýurdumyzyň hususy telekeşlerini, önüm öňürjilerini uly anamillerler. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna we anamdan ruhlanyp, el günümizde günnelik ady önümleri bolan ýumurtga önüm bilen üpçün edýän Ahar welaýatynyň Qaky tarabyna ýerleşen Röwşen Rahim daýhan hojalygy döwrüň talabyna laýyk gelýän işler alyp barýarlar. Birşimi diýäri türkmen halkyny 7 hadinanyň biri hataplanýan tu köpertmekde hem oň et önümlerini, ýumurtgalaryny ýyl günümde eliterli bahalardan hödürmekde ýurdumyň telekeşleriniň bir näçe kärhanalary hereket edýär. Şolaryň birem Qaky tarabyna ýerleşen Röwşen Rahim daýhan hojalygynyň guşçuluk toplumydyr. Döwrewap guşçuluk toplumyny towuklaryň jemi 92 000 sanysy ýerdilýär. Toplumda towuklary 2 wagtyna imitlendirilip, olaryň kersi 90 hepden dowamyna 400 çenli ýumurtga bermäge ukyp bolar. Guşçuluk toplumynyň ýyllyk kuwaty bolsa 30 million ýumurtga öňürmeklige barabardyr. Towuklaryň saklanýan ýerleri ortaça 24 gradus derejede saklanýar. Toplumda saklanýan jüýjeliň ketekleriniň içi bolsa 35-36 gradus ýyllyga çenli gyzyrlyp, oňa çygyla bolsa 60 götürme çenli getirilmeli. Ýedilýän jüýjelere berilýän em 10 gramdan başlap her hepde 5-10 gram köpürdülip 115 gram çenli artdyrylýar. Ýaş jüýjeler 90 günlük bolanlaryny ýürüte keteklere geçirilýär. Olary 20 hepdelik bolanlaryna bolsa agramlary 1300-1400 grama ýetip, köpçüliklerini ýumurtga berip başlaýarlar. Kärhanada bar bolan tovuklaryň 92-94 götürmi ýumurtga berip öňürleýän ýumurtgalaryň ortaça agramy 58-62 grama barabar bolýar. Toplumda tovuklaryň esasy iýmiti soýa, mekkejegun, däne gaçykly buğdoý, az mukdarda arpa hemem buğdoý kepeginden taýýarlanýar. Olaryň içimlik suwuna bolsa wagtly mineral goşunlary goşulýar. Kärhanada ýygy edilýän tovuklary dürli kesellere garşy sanjym işlerem ýygylar geçirilýär. Kärhananyň agdy bir işgalleri şeýle döwrüwap guşçuluk toplumyny gurduryp berene üçin hormatly prezident bilen tüý sürükden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Diyarımızın Owa hojalygyny düýpli özgörtmeler durmuşa geçirýän hormatly prezident bilen taýsyl tagalar hem il ýurt bähwitli çözgükleri esasynda ýylyň ähli pasanda halkymyzyň gök bakçy önümlerine bolan isegini kanagatlandyrmakda giň maksatly işler durmuşa geçirilýär. Bu abatda ýurdumyzyň Senagatçylar we Telekeşler birleşmesine hemem oň agzalaryna daýhan hojalyklaryny ýer böleklerini bölüp bermek barada kabul edilen kararlar şu günki öz aýdyň netijesini berýär. Ýurdumyzyň Lewap welaýatyna da bugünkü döwrewap tehnologiýalar ornaşdyrylan ýyla çykanlardan ilaty elýeter bahalardan göýgönümler bilen üpçün etmekde.
münasip işler ýola goýulýar. Yurdumyzyň Liverpool aýetine de hormat prezidentimiň telekeçilere ýakynyň bergen kömek gollugly, önümçilik işlerine ýola goýmakda döredip bergen ajaýyp mümkinçilikleri, işe gürlen önümçilik germini hasam giňeltmäge uly ýardam berge. Telekeçiler tarapyndan önümçiligi ýola goýulan ýerleşikanalarda ýetişdirilýän tergoý gönümler, ýemişler ýylyň ähli patlyna bollugy bilen ýygyderli ak bazarlara, söwda nokatlaryna uğradylmak bilen ol ýerlerde ilata el yeterli bahalarda hödürlenip gelinýär. Şeýle göýgönümleň bolçulugyny döretmekde münasip goşandyny goşýan hususy önümçilikleň birem. Welaýatyň çärçi etrawynyň Talhan Bazar Geňeşliginiň çägine iş alyp barýan Altanbürgut hususy kärhanasynyň ýyladışgany önümçiligidir. Bu ýyladışgana 6 bölekden ibaret bolup 8,5 hektar meýdan tutýar. Ýyladışganada döwlet başdanlygynyň halkymyza ýylyň ähli faslyna tergoý gönümleri bilen ýygyderli öpçün etmek babatda öňde goýan aýdyň wezipelerinden uğralynyp işler ýola goýulýar. Bu ýyladışganada ýyladışgana şertlerini önüm öňürmekde baý tejribe toplanmak bilen 3 ýyldan beri pomidor hasyly öňürilip ýygyderli ýylata getirilip gelinýär. Örümçilikde işgärleň üstünlikli zähmet çekmegi, dyn çalmak üçin zerur şertleň ählisi dolu gödüňe tuturypdyr. Bu ýerde iş alyp barmaklyk dolulugyny innowasion tehnologiýalar bilen amala aşyryp, dünýäde ýyladışgany şertlerine bol hasyl almakda baý tejribe eýe bolan döwletlerde öňürilen innowasion häzirki zaman enjamlary önümçiligi ornaşdyrylandyr. Önümçiligiň esasy aýratynlygy bolsa pomidorun kakos gabagynyň gyrynasy yerleşdirilen gaplarda ýetişdirilýänligidir. Önümçilikde pomidor nakallaryny iýmitlendirmek, şeýle hem ýyladışganyň howa çalşygy, ýylylyk ýaly gödөгçiligi işleri dolu awtomatik ulgamlaryň üstü bilen amala aşyrylýar. Ulgamlaryň ählisi ýürütülüşdirilen merkezi YKT kompýuter ulgamna birikdirilýär. Ýürütü hünärmenler tarapyndan pomidor nakallarynyň düýp böleginiň ösüşine, ýylylygyna, kada laýyklykda düýp emele getirişine, hasyly kemale getirişine syna barlyk enjamlaryň üstü bilen ýygyderli gödөгçilik edilýär. Ýyladışganada ziýankeşlere garşy görüşmek şertlerem dolu gödüňe tutulandyr. Ahlakly çekilen zähmet öz netijesine merge. Häzirki wagtda ýyladışganada uly üns höwes bilen ýyda edilen pomidor nakallary dolu hasyla durdy. Hasyl almaklyk noýabr aýyndan başlap iýul aýyna çeýli tapgyrlaýyn dowam edýär. Ýyladışganada umumy 192 miňden gowrak pomidor nakaly bolup, olaň her bir düýbünden ortaça 10-12 kilogram pomidor hasyl alınýar. Umuman önümçiligiň ähli dowamyna 2000 tonnadan gowrak hasyl almaklyk gödüňe tutulýar. Pomidor nakallary gullen döwrüne tozanlandyrmaklyk işi ýürüti arılan kömegi bilen amala aşyrylýar. Ol bolsa hasylyň deň derejede ullukda bolup, deň derejede ýetişmegini öpçün edýär. Welaýatyň çägine ýyladışgana şertlerini pomidor hasylyny ýetişdirmek bilen birlikde ýer tuğdanasynyň hasylyny öňürmekde de giňermli işler amala aşyrylýar. Şeýle hususy önümçilikleň birem, çärçi etrawynyň Talhan Bazar Geňeşliginiň çägine hereket edýän telekeçi tarapyndan işi ýola goýulan ýyladışganadyr. Bu ýyladışgana 1,5 hektar meýdan tutýar. Hususy önümçilikde döwrebap usullar netijeli ulanylmak bilen aratenki çärilen aglawy bölegi awtomatik ulgamlaryň üstü bilen amala aşyrylýar. Häzirki wagtda ýyladışganada pomidor nakallary bilen birlikde ýer tuğdanalarym dolu hasyla durdy. Ýer tuğdanalaryndan hasyl almaklygy noýabr aýynyň 2-nji 10 günlüginden başlap iýul aýyna çeýli tapgyrlaýyn dowam edýär. Ýyladışganada ýer tuğdanasynyň 54 miň düýbi bolup, onuň her bir düýbünden ortaça 1 kilograma çeýli hasyl almaklyk gödüňe tutulandyr. Yer tuğdanasynyň hasylyny ýetişdirmekde arılan hyzmatyndan giňden peýdalanylýar. Bu arılar tuğdana gülleriniň tozanlanma ýeşini amala aşyryp, hasylyň süýji hem deň derejede ýetişmegine ýardam berýär. Ýyladışganada ýetişdirilen tuğdana hasylyny ýygnamak işleri ýygyderli alınıp barylýar. Umuman häzirki wagtda welaýatyň çägindäki ýyladışganalarda pomidordur ýer tuğdanasynyň hasyly bilen birlikde hyýar, limon ýaly önümlegen bol hasyly kemale getirildi. Bu ýetişdirilen hasyllar öz wagtyna ýygnalmak bilen ilata terligini el ýeter bahalarda hödürlemek ugruna işler giňden ýaýwanlandyrylýar. Ýyladışganalarda hasylyň şeýle köpçülikleýin bollugy bilen ýetişdirilip durulmagy, ýurdumyzyň raýatlarynyň bu görnüşli önümleri bolan eslerini dolu kanagatlandyrmaga giň mümkinçilikler berýär. Hususy önümçiliklerde zähmet çekýän ýyladışgany işgärleri ýurdumyzda bol we eşletli durmuşyň hözirini görüp ýaşaýan ýyleşlerimiz, diýerimizde şeýle göýe gönümleň bolçulugyny döretmekde taýsy tagallar edýän gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.
Yurdumyzyň ösümlik dünýäsini baýlaşdyrma uğruna alınıp barlayan işler tebigat gözelliginiň hasam artmagyna şert döredi. Bu urda merkezi garagymda pissäni ýetişdirmek bilen bagly alınıp barlayan synagy işler aýratyn belenmäge münasipdir. Yurdumyň tebigaty öz boşa aýratyndan tapawdyny, onu gorap saklamak, ösümlikleri köpeltmek boýunça degişli işlen geçirilmegi ýokary netijeler beslenýär. Merkezi garagymda pissäni ýetişdirmegiň aýratynlyklary köpürli işler bilen baglydyr. Hakyky pissa agajy gymmatly ýabany hemem medeni ösümliklerin biridir. Pissäniň toparlanmalary Merkezi Aziýanyň pis daglyklaryň hemem daglyklaryň ösümlik örtüginiň aryt seýrek tokulyklarynyň gatnaşmagy bilen toplumlarynyň wajyp düzüm bölegdir. Şu ýerlerde hakyky pissäniň dünýä gene fondunyň aýada has durnukly, ýokary ýaglylykly görnüşleriniň bölegi jemlenen. Türkmenistanyň çäginde pissäniň seýrek tokulyklary bathyda ýaýran. Mundan başga da pissäniň uly bolmadyk toparlanmalary köpetden hemem köýtönägiň eteklerinde de bar. Türkmenistanyň owy hojalyk we daşky uşagy goramak ministrläriniň çölleri ösümlik we haýwanat dünýäsi milli institutynyň merkezi garagymda ýerleşýän Garrugul beketinde Merkezi Aziýanyň çäklerini ilkinji gedek Zeykiş, Zey Akaba suwlaryny ulanyp hakyky pissäni hemem adaty badamy ösürip ýetişdirmegiň almy barlygy işlerini alyp barmak şeýle önümçiligi ornaşdyrmak üçin teklipleri taýýarlamak boýunça tejribeler geçirilýär. Garrugul beketiniň tejribe meýdançasynda ilkinji işler 1990-njy ýyla başlandy. Oň üçin ösümlikleri atmosfera agalary bilen suwarly. Häzirki wagtda bu ekilen agaçlaryň boyu 2-den 4 metre ýetýär. Soňra pissäne hallary ekilip ýerasty goýulan duýdy suwlary bilen suwarly. Takyrdaky synagy meýdançasynda minerallaşma derejesi durly bolan suwlar arkaly suwarmagyň tejribesini geçirmek maksady bilen pissäniň şitilinden hemem badamyň tohumlarynyň, şeýle badamyň, arnabyň hemem günnäwür ýygdanyň bir ýyllyk nahallaryndan keçirek bagyň duýup tutuldy. Topragyň belli bir derejede şoraşanyny sebäpli ösümlikleri degişli gaplarda ekildi. Diňe ýürüt agrotenika usullary peýdalanan ýagdaýynda oňoýly netije alyp bolýanyny kesgitlendi. Synagy işleriniň alınıp barylmagy hormatly prezident bilen ekologiýa syýasatynyň oňy netijelere beslenýäni tasdiklaýar. Yurdumyzyň ähli ugurlardaky üstünlikleri hormatly prezident bilen ýurt bähfidine gönükdirilen özgertmeleri dünýä ähmiýetli işleri bilen berk baglanşykydyr. Dürlü uğurlara başlanıp geçirilýän maslahatlarda dawarly çäherlerde watanymyzyň ösüşleri, Türkmenistanyň dünýä jemgyýetçiligindäki orny, baky taraplamydan şanly 25 ýyllygy, hormatly prezident bilen raýatlaryň bagtyýarlygyny nadarlaýan işleri giňden beýan edilýär. Yurdumynyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň guramaklaryna hoşalyk maslahatlary geçirildi. Ol Mehraban akademiyanyň gatnaşmagyna paýtatymyzyň demir gadagyna bina edilen Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Mälik Berdimuhammedow adynaky ýaşaýjy toplumynyň açyk dawarasy münasibetli guruldy. Milli liderimiziň nyktaşy ýaly döwletimiz hemişe harby we hukuk goraýjy idaralarynyň işgärleriniň hal ýagdaýyny we durmuş şertlerini hassa gowlandyrmak, serkerdelerin şahsy düzümüň netijeli gulluk etmekler hemde olaň maşgaly agdalarynyň gowunyja ýaşamaklary we din janmaklary babatda amatly şertleri döretmek barada alad edýär. Şunun bilen baglykda bu düzümlerde amala asyrlayan özgertmeleriň netijeligini ýokarlandyrmaga gönükdirilen işler ýa-da anyp barlýar. Bir taraplyk baýramynyň ýöňi sirasyna Içeri işler ministrliginiň serkerdeleriniň, harwolukçylarynyň hemde işgärleriniň en çema maşgalasynyň täze jaýlara göçüp barmagym munyň aýdyn suwtnamasydyr. Bu ýaşaýjy toplumyna da Içeri işler ministrliginiň düzümine köp ýyllaryň dowamyna bir kemsiz zähme çeken Mälik Berdimuhammedowyň adyny daqylmagy bizi zähmet üstünlikleri oklandyrýar. Mälik Berdimuhammedowyň ömür we dörüjlik ýoly watansöýçilik we watanymyza hemde Mehraban halkymyza wepaly gulluk etmek ruhuny terbilenýän ýaş türkmen eskerler üçin nusgaly görelli bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň aýdyşy ýaly, halal işleýän adamyň durmuşy hemişe bagtyýarlyga beslenýändir. Oň ýaşaýyşy, günnelik durmuşy ular owaşlyklary goşup, nesillere oňyn göreli görkezidir diýip döwlet başçymyzyň taýýar. Paýtatymyň bagtyýarlygy terapiýa hakimliginde Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň ýaşaýjy toplumyna Mälik Berdimuhammedowyň adyny daqylmagy münasibetli hoşalyk maslahaty geçirildi. Yurdumynyň raýatlaryna gowdulmaýan emläk üçin berilýän ýeňillikli karlar, şäherleriň hemde owalaryň ýaşaýjylar üçin ähli amatlyklary bolan ýaşaýy jaýlarynyň ýeterligini şertlendirýär. Ýaşaýy durmuş şertlerini ýokarlandyrmakda amala asyrýan işler üçin maslahatlar atnaşylar hormatly prezidentimize hoşalyklaryny beýan etdiler.
Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň Döwlet Mehmet Azadadyna Haky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Halkara Atnaşyklar Institutlarynyň hemde Fransa Respublikasynyň Türkmenistana Haky adatdan naşary we dowlat ýaly ilçisiniň gatnaşmaklaryna geçirilen okuw sapagy Türkmen Fransuz hyzmatdaşlaryna medeni diplomatiýanyň orundy ýyly atlanyrly. Murat Garry ifadelerine Haky Türkmenistanyň Döwlet Lukmaçylyk Uniwersitetinde Türkmenistanyň baky bir taraplarynyň şany 25 ýylyk münasibetli su diplomatiýasy bir tarap Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugry atly ilmi amal maslahaty geçirildi. Türkmen Döwlet Binegarlyk Guruluş Institutunyň baky bir taraplamynyň 25 ýylyk münasibetli himiýa ilmini we tehnologiýalaryny ösdürmegiň täze badalgasy ilmi amal maslahat we sergi geçirildi. Ilmi amal maslahat Türkmen Döwlet Binegarlyk Guruluş Institutunyň hemde Halkara Newit we Gad Uniwersitetiniň professor ma'lumlarynyň gatnaşmaklaryna geçirildi. Onda hormatly prezidentimiň karary esasyna kabul edilen Türkmenistana himiýa ilmini we tehnologiýalaryny toplumlaryň ösdürmegiň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny amala aşyrmagyň meselelleri ara-ara maslahatlaşyldy. Matymlardan Haky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde hormatly prezidentimiň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi atly kitabynyň Yapon dilindäki neşriniň tanıştyryş dawarasy ýokary okunutlyga besenli. Türkmeniň döwletlik ýörelgesi atly kitabynyň Yapon dilindäki neşri Döwlet Mehmet Azadadyň Haky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutunyň ma'lumlardyr taliplerine uly gyzyklanma döretdi. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň video aratnaşyk arkaly Ýewropa Birleşiginiň Erasmus maksatnamasynyň sebit maslahaty geçirildi. Halkara Newit we Gad Uniwersitetinde bir taraplamadan şany 25 ýyla münasibetli Türkmen bir taraply hyzmatdaşlygyň we durnukly ösüşiň paýhas esasy atly duş geçirildi. Ol bir gorokon mektebiniň kärdaşy Kılıçsyz Demokratik Partiýanyň aşgaby şeger komissiyasy ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi tarapyndan guruldy. Çykyş edenler Türkmen bir taraplygynyň hormatly prezidentimiň ýolbaşçylygyna geçen çeyrek asyň dowamyna dünýäde parahatçylygy, inançmagy, durnukly ösüş we hyzmatdaşlygy amal etmegiň täsirli güýjüni öwürlendigini buýsanç bilen belediler. Sadyn jemgyýet döwletiň berk binýada atly wagyny ýetiga duşşugy Türkmen Döwlet Beden Terör we Sport Institutunyna geçirildi. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýaş Institutunyna geçirilen maslahat wagyny ýetiga bilen bagly boldy. Murat Garry ifadelerine Haky Türkmenistanyň Döwlet Lukmaçylyk Uniwersitetinde ýurdumyň bir taraplygynyň şany 25 ýylygyna başlanyp, sadyn durmuş ýörelgesi awadanyň gözbaşydyr atly ilmi amal maslahat geçirildi. Ilmi amal maslahatda hormatly prezidentimiň sadyn imitlenme, sadyn durmuş ýörelgelerini kadrlaryny berja etmek, daşguşy goramak, biýedurlygy saklamak babatda öňde goýulan möhüm wezipeleri çözmek boýunça alyp barýan giň gowrunly çäreler barada giň işleýän gurrun edildi. Türkmen Awaqajylyk Uniwersitetinde ýurdumyň jemgyýetçilik guramalarynyň we saglyk goruş ulgamynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryna wagyny ýetiga duşşu geçirildi. Türkmen Döwlet Maliýe Institutunyň, Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýaş Institutunyň hemde Halkara Atnaşyklar Institutunyň arasynda hormatly prezidentimiň alyp barýan bir taraplyk taglimatyna başlanan teleköprü geçirildi. Bir taraplamynyň şany 25 ýylyk münasibetli Türkmen Awaqajylyk Institutunyň ýaşlar guramasynyň daşygy welaýat geňeşiniň bilelikde guramaklaryna sizin bilen öňe barýa bagtly ýaşlar atly dawra geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Instituty ýaşlar guramasynyň Mary welaýat geňeşi bilen bilelikde Türkmenistanyň baky bir taraplarynyň 25 ýylyk münasibetli aýdym saatly dawra çäre geçirildi. Oğuzhan adyny Haky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetiniň we Türkmen Döwlet Binegarlyk Guruluş Institutunyň arasynda teleköprü arkaly ilmi maslahat geçirildi. Onu Oğuzhan adyny Haky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetinde anyp barýan ilmi barlyk we okuw işleri şeýlede ilmi barlyklaryň netijesinde alınan materiallar we himiýa önümleri serginiň üstü bilen giňden açylyp görkezildi. Türkmen Awtologlar Agentligine geçirilen maslahat baky bir taraplyk baky bagtymyz ýyly atlanyrly. Maýakuly wadyň Haky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna, Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň we Bilim Ministrliginiň guramaklaryna sad ilminiň herki zaman ösüş atly ilmi amal maslahat geçirildi. Halkara Atnaşyklar Institutunyň il täglige ýurt baýlygy atly wagyny ýetiga duşşu geçirildi. Ahly vilayet Kaky Etrap Medeni Döýünde dünýä türkmenläriniň insanperwer birleşiginiň şahsy we köpçülikleriň agdalarynyň gatnaşmaklaryna keramatdyr. Bu toprak atalaryň aýdany atly aýdym saatly dawra geçirildi. Türkmenistanyň Guruluş we Binegarlyk Ministrligine kärdaşy kılıçlarynyň milli merkezining we Zenanar birleşiginiň merkezi geňeşiniň guramaklaryna wagyny ýetiga çäresi geçirildi. Baky taraplamynyň şany 25 ýylyk bayramçylyk münasibetli Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullygyny goý ýagnansyn yer ýüzünde parahatlyk mukamy Jan watanym Türkmenistan bir taraplygyň mekana bilen dawraly şäherge geçirildi.
Köpete atrap häkimliginiň, etrap ýaşlar gurmasynyň telewiziýany razýetleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlangyç şunary goý mekdebiniň köpete atrap kadetiniň dinanlar birleşiginiň we käzirçe klaşyklaryň milli merkeziniň guramaklaryna geçirilen maslahat betaraplyk badalgamy sagdynlyk ýörelgämiz diýilip atlanyrly. Türkmenistan betaraplygyň mekany münasibetli Türkmenistanyň senaçylar we telekeçiler paýasynyň Aşgabat şäher we ahali vilayet komitetleriniň birlikde guramaklaryna sagdyn durmuş ýörelgesi arkadan görüldü saatly çäre geçirli. Halkara Neft we Gaz Uniwersitetinde betaraplygyň şany 25 ýyl münasibetli meň elim seň diliň hünäri nuska bolup galsyn ilen illeratly eli işleriniň sergisi geçirli. Halkara insan-perwer ilimleri we ösüş uniwersitetiniň Ýewropada howpsuzlyk we halmatdaşlyk guramasynyň Türkmenistanyň merkeziniň bilelikde geçiren çäresi sany ulgamy ösürmek bilen bagly boldy. Şeýle çäre Türkmenistanyň telekommunikasiýalar we informatika institutunda geçirildi. Türkmengaz döwlet konserniň Mary Neft Gaz orta günäde goý mekdebi bilen Koreýa döwletiniň Puchon uniwersitetiniň professor muallimleri we Koreýa döwletiniň Koyko kompaniýasynyň Özbekistanyň şahamçasy bilen teleköpür arkaly maslahat geçirilip, oňa şol goý mekdebiň talip ýaşlary we muallimleri ulug fanatikde gatnaşdylar. Bu maslahatda geljekde üç tarapdan hyzmatdaşlyk ösdürmeň ugurlary bar diýip pikir alşyldy. Hadar deri ýaýfadyna akym muallimçilik mekdebine geçirilen maslahat dörli şäherleriň üstüne ýetirdi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň vilayatyny we paýtagtyny Aşgabatda 21-nji noýabrda saat 20-den 22-nji noýabrda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyna ütkap ýağmurly goýup az kem gar açykly ýaşýar. Bu nordan teleskopda 94 metr käýerlerine 16 metrçe ýetýän şemal öser. Howa gejetine 2 gradus soğukdan 3 gradusçe mayl, gündüzine 5-10 gradus, kenar ýatraplaryna 1-6 gradus mayl bolar. Ahir vilayatyna ütkap ýağmurly goýup az kem gar açykly ýaşýar. Bu nordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal öser. Howa gejetine 1-6 gradus soğuk, gündüzine 1-6 gradus mayl bolar. Mary vilayatyna ütkap ýağmurly goýup gar açykly ýaşýar. Demirallyk günnordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal öser. Howa gejetine 2-7 gradus soğuk, gündüzine 1 gradus soğukdan 4 gradusçe mayl bolar. Lewap vilayatyna ütkap ýağmurly goýup Demirallyk günnordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal öser. Howa gejetine 2-7 gradus soğuk, Demirallyk taraplarynda 7-10 gradus aýyz, gündüzine 0-dan 5 gradusçe mayl bolar. Daşowut vilayatyna ütkap ýağmurly goýup Demirallyk günnordan teleskopda 7-10 metr ýetýän şemal öser. Howa gejetine 8-13 gradus aýyz, gündüzine 3 gradus soğukdan 2 gradusçe mayl bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ütkap ýağmurly goýup az kem gar açykly ýaşýar. Günnordan teleskopda 9-11 metr ýetýän şemal öser. Howa gejetine 2-4 gradus soğuk, gündüzine 3-5 gradus mayl bolar. Ýurdum boýunça noýabr aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň gowşuk täsirli bolmany arşylýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 8 oturum artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňuýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem güýz pasanyň dowam edýän günlerinde howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazara alyp, pasly görä geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşar, bu günleri berk berjay etseňiz, ýylyň islenik pasanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary peşimize jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür esenýär. Ähli düşen özenine bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, ýa-da